Lebap vilayetinin Türkmenabad şäherinde onlarça ýaşaýjynyň bir seýliýähiň we çağalaryň oýun meýdançasynyň ýykylmagyna garşy öz akymlaryň protest aksiýasyny geçirmeginiň ýany Adatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri bu ýer bölekleri, olarda alınıp barlayan täze guruluşyklar we olaryň satuwy barada käbir maglumatlary berdiler. Soňky ýyllarda vilayatyň ýer terişdeleri gullugy we Türkmenabad şäher häkimligi etrapçylardaky köp gatly jaýlaryň arasyna ýerleşen seýilgähleri we çağalaryň oýun meýdançalaryny ýykmak çärelerini güýçlendirdiler. Olar bu ýerlerde köp gatly jaýlar we täzirçilik dükanlaryny gurýarlar. Dip habarçy 24 martda aýtdy. Bu ýer bölekleri şäheriň merkezi etrapçalarynda we köp gatly jaýlaryň arasynda, ýagny gur ilatly sewitlerde ýerleşýändi üçin olara bolan talap ören uly. Bu bolsa bu ýerdäki täze guruluşyklaryň bahasynyň şäheriň beýleki ýerlerine görä ýokary bolmagyna getirýär. Köplenç auksion esasyna satylýan bir dukan ýeriniň bahasy 300 000 manada çyn ýetýär. Ýaşaýyş jaýlarynyň bahasy onunum ýokary. Dip habarçy belledi. Ýagdaýdan habarly çeşmelerimizin tasdiklamagyna görä soňky ýyllarda bu meýdançalar ýokurda agdalan edaralaryň käbir resmiler üçin pul gazanmagyň esasy çeşmeleriniň birine öwrüldi. Resmi taýdan tasdikladyp bolmadyk maglumatlara görä bu meýdançalarda gurulýan guruluşyklara ruhsat almak üçin degişli ýol başçylara para berilýär we bu ýagdaý çağalar meýdançasynyň ýeriniň ýitirilmegine sebäp bolýar. Olar bu ýerleri satyn alýan we guruluşyklary amala asyran firmalardan ummasyz müçberde para alýarlar. Ýer terişdeleri gullugynyň we Türkmenabad şäher häkimliginiň resmileri bu pullary ýer terişdeleri gullugynyň Aşgabatdaky darasyndaky resmileri bilen paýlaşýarlar. Dip çeşmämiz belledi. Adatlyk gurrun edilen ýagdaýlar barada agdalýan gullukdan we Türkmenabad şäher häkimliginden kommentariýa alyp bilmedi. Bu aralykda habarçymyz agdalýan meýdançalaryň ýykylmagyna we olarda täze guruluşyklaryň amala aşyrylmagyna, onuň töwereginde ýaşaýan ýaşaýjylaryň aglawasynyň nägile bolýandygyna aýdýar. Meýdançalaryň ýykylmagyna garşy ilatyň häkimetleri bildirýän nägilelikleri köplenç oňoýly netije tapmaýar. Dip habarçy ilata meýdançalaryň ýykyljakdygy barada öňünden maglumat hem berilmeýändigini belledi. 19 martda Halkyň Sesi media habar YouTube kanaly Türkmenabadyň ikinji etrapçasynyň onlarça ýaşaýjysynyň 16 martda bir seýliýähiň ýykylyp, onuň ornuna ýaşaýyş jaýynyň gurulmagyna garşy öz akymlaryň protest aksiýasyny geçirendigini habar berdi. Öz raýyny guramaçylyk bilen amala aşyrylan çärede ýygnananlar etrapçadaky 70 ýyl töweregi ömrü bolan agaçlaryň çapylmagyna hem garşylyk beýan etdiler. Ýatlasak Adatlyk Türkmenabadda çağalar meýdançalarynyň ýykylýandygy we olary derek ýaşaýyş jaýlarynyň gurulýandygy barada ilkinji gedek 2021-nji ýylyň noýabrynda habar beripdi.